Vilayatyň Sabat etrabynyň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Bagyt Täze hojalyk jemgyýetinde alınıp barylýan işler munyň aýdyň misalydyr. Kärhana Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Ferdarymyň ýygyderli berýän himayet gollawyndan ruhlanyp uly issek bildirilýän polipropilen haltalarynyň önümçiligini ýokary depkinlerde alyp barýar. Hojalyk jemgyýetinde ornaşdyrylan häzirki zaman ösen kämil enzamlar kärhanaň işgärleriniň ýokary hilli önüm öndürmeklerine mümkinçilik berýär. Şeýlelikde bu önümler Türkmen standartlary baş döwlet gollawynyň talaplaryna hemde dünýä önümlerine laýyk gelýän önümlerdir. Kärhanaň önümlerini daşarky bazarlarda eksport edýänliginden bellemek bolar. Kärhanaň hünärmenleri hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmekde berýän gollawlaryny ruhlanyp gaýratly zähmet çekýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasynda ykdysadyýetyň döwleti degişli däl bölegini ösdürmek ileri tutulýan ogurlaryň biridir. Häzirki gazanylýan netijeler öňde goýulan maksatlaryň hasyl boljakdygyny ınamartyrýar. Şuňaly giň mümkinçilikleri döredip berýän Gahrman Arkadagymda hemde Arkadaly Gahrman Ferdarymyza hususy kärhananyň işi gullukçylary hoşallyk sözlerini aýdýarlar.